Gepleyer Azatlyk radiosu efirde habarlar günnäli bilen men ýogsun Anurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 5 sentýabrda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirip ýene bir gezek yaramaz nowsanlyklaryň ýüze çykmagyna sebäp bolýan şertleri aradan aýyrmagy talap etdi we prokurorlary wezipe bellemek hemde boşatmak hakynda kararlara gol çekdi. Hususan 1-nji derejeli ýurist Baýmurat Nurnazarow düzediş edaralaryna kanunlaryň berja edilişine gödökçilik goýunça ahal prokurory wezipesinden oşadyldy. Resmi düşünürse göre ol bu wezipeden ygtyýarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli oşadyldy. Bu habar Ahal vilayatynyň Nakyp Owadan Nepe türmesinde saklanýan tutsaglaryň 30-dan ogragyna şol sanyny wyzdan ýetirlerine öz garyndaşlary bilen görüşmäge ruhsat berilmeginiň 2 aý boly ýa-da gawat geldi. Şol ruwatda bu habar Türkmenistanyň türmelerine saklanýan tutsaglaryň sanynyň bir näçesi köpelenligi. Netijede benlileriň esasan ýyllaryndan, maşgalalaryndan getirilýän azy önümleriniň hasabyna ýaşamaly bolýany barada syp çykan maglumatlaryň ýa-da gawat geldi. Türkmenistan geçen ýylyň maýynda korrupsiýa garşy barlyşyksy göreş elan etdi we dogruların gara bazar narhlarynyň barha ýokary galmagy bilen türme batylan adamlaryň sany has köperli diýip Azatlygyň hökümetdäki çeşme haýdýar. Korrupsiýa garşy göreş dinarlara ýa-da gülünçüler hereketi bilen baglanyşykly diýilýänlere garşy açylan jenaýat işleri bilen hem utgaşdy. Netijede tutsuk sanynyň aşa köpelmegi we azyk ýagdaýynyň yaramazlaşmagy düzediş edaralaryna çuň ornaşan korrupsiýanyň has güýçlenmegine alyp geldi diýip hökümete ýakyn çeşme habar berýär. Bundan başga düzediş edaralaryna kanunlara gödökçilik edýän prokuror ila tarapynda belki de hökümetiň öz adamlary tarapyndan basym uly amnistiýa boljakmyş diýen görnüşleriň ýaýradylýan wagtynda täzelenýär. Odal şeýle gurrunlar maý aýyny öňde duran gadyr gyýjety bilen baglykda ýaýran bolsa, inni öňde duran garasyzlyk bayramy bilen baglykda ýaýraýar. Bellemeli ýeri maý aýyny gülünçüler bilen baglanyşykda aýyplanıp tutsak edilenleriň hem bir näçesi boşadyljakmyş diýen gurrun ýaýrady. Emma bu habar tasdik bolmady. Gepin erdisine aýdylsa, Berdimuhammedow özüniň her baýramçylykda güne geçmek planyny ilkinji gezek 2007-nji ýylyň sentýabryny New Yorkdaky Columbia Universitetinde türkmen türmelerine tutsaklaryň ykbaly barada berilen soraga jogap beren aýdypdy. Şonda Türkmenistanyň baýramçylyklaryň känligini hem nygtapdy. Emma yerli synçylar türkmen türmeleriniň tutsaw ýüküni Berdimuhammedowyň her baýramçylykda geçirýän amnistiýalarynyň da, baýramçylyklaryň köp bolmagynyň da ýeňledip bilmänligini, ýurtdaky işsizlik, ykdysady krizis çuňlaşdygyça tutsawlar problemasynyň hem çylşyrmlaşýanlygyny görüň berýärler. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisiniň dowamyny saglyk ýagdaýy sebäpli diýilip, Daşoğuz vilayatynyň prokurorunyň ornatary Berdimuhammed Amanow hem wezipesinden oşadyldy. Şol ruwatda Mar vilayatynyň wekili Wadyr etrawynyň prokurory Ahal Rejepowyň wezipesinden näme sebäpli boşadylanlygy anyklaşdyrylmaýar. Şeýle-de mejlisde ykdysat jenaýatlara garşy göreş gullugynyň direktory Maksat Hudaýulyň geçirilen seljermi işleriniň netijeleri barada hasabat berenligi aýdylýar, emma üstü açylan ýa açylýan korrupsiýa işleri barada hiç bir detal aýdylmaýar. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýyzarlan. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde Maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Daşowuzda hemiki derman ýetmezçiligi sebäpli büdjet işgärleri gowaça ýapraklaryny elde ýolmal edildi. Daşowuz vilayatyny häkimetler açylmadyk gowaçalaryň ýapraklaryny büdjet işgärlerine elde ýoldurup, regionyň çägine 16-njy sentýabrda badalga beriljek resmi paýta ýygym kampaniýasyna taýýarlyk görýär. Bu barada Azatlygyň vilayatdaky habarçysy 6-njy sentýabrda maglumat berdi. Şu ýyl gowaçanyň ýaprağyny düşürýän hemiki derman
vilayata gelmändir. Şol sebäpden büdjet işgärleriniň zähmetinden peýdalanyp, meseleni çözmekçi bolýarlar diýip habarçy belledi. Yapraklary haltalarda ýygnadýarlar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy düýün beren maglumatyny gowuçanyň yapragyny düşürýän dermanyň ýurtda ýeterlik möçberde el ýeterlidigini aýtdy. Hatda bu ugurda diňe bir traktorlaryň näleýsem ýörüýti uçurlaryň hem hyzmatlarynyň peýdalanyljakdygyny ma'lum etdi. Tehnika bilen ýygyma girişmeden gowuçanyň yapragyny düşürmek üçin zerur möçberde defaliant satyn alyndy. Hem işe bolşy ýaly şunu diňe bir ýörüýteleşdirilen traktorlar näleýsem raýat aviasiýasynyň ýörüýti uçurlary hem ulanlar diýip Türkmen mediýasy habar berýär. Ýöne azatlygyň regionaky habarçysy derman sepýän uçurlaryň ýa-da traktorlaryň üpçünçüligi beýlede dursun, vilayatda yaprak düşürýän defaliantyň hem tapdyrmaýanlygyny, muňa derek el zähmetinden peýdalanyljakdygyny ençeme kärenetçilere we agronomlara salgylanyp habar berdi. Gowuçanyň ýydygyny pagtanyň hasyllygyny artdyrmak üçin ötümlüğün yapraklary defaliant himiki derman serişdesine ulanmak arkaly wagty gelende gowrudylyp döktürilýär. Habarçy Daşoğlu welaýatynyň 31-nji awgustda ýetiren maglumatyny bu ýyl regionyň kärenne ýerlerine gowuçanyň ýagdaýynyň yaramazlygyny habar beripdi. Ol yeterlik derecede su içmedik gowuçularyň wagtyndan ir urumanyň öňüni almak üçin gowuçy meýdanlaryna pestisit himiki dermanynyň sepilendigini aýdypdy. Agronomlar bu iki himiki dermanyň hem gowuçanyň ýedegine möhüm rol oýnaýanlygyny, şeýle-de ösümlüğün wagtly sugurulmagynyň onuň boy almagyny hem de pagta hasyllygyny artdyrmakda aýratyn ähmiýetliligini ýytaýarlar. Daşoğlu welaýatynyň azatlygyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan Ençeme Daýhan bu ýyl gowuçany ösdürip ýetişdirmekde zerur bolan mineral dökün üpçünçüliginiň pes bolanyny gurrun berdiler. Iýunyň aýagyna regionaky habarçymyz gowuçy ýetişdirýän Daşowlu kärenneçileriň kärenne ýerlerine döwletden mineral dökünleri alyp bilmän kösenýänliklerini habar beripdi. Şonu ol Daşowluň ähli etraplaryna hatar ary bejerik etmek üçin zerur bolan tehnikalaryň hem de suwarym suwlarynyň ýetmezçilik edýänligini habar beripdi. TDH-nyň düýünki habaryna kärenneçileriň we daýhan birleşikleriň tehnika, tohum, mineral dökün suw we hyzmatyň beýleki görnüşleri bilen ýeňillikli şertlerde üpçün edilýänligi öňe sürilýär. Galy bersede yerli synçylar döwletiň pagtany kärenneçilerden satyn alyş narhynyň ören ujuýupsuzlygyny, daýhanlaryň dawyn azabynyň dolu kanagatlandyrylmaýanlygyny aýdýarlar. Bu ýyl Türkmenistanyň gowuçy ekmek üçin umumy 545.000 hektar ýer döwlet tarapyndan bölünip berildi. Hem de jemi ýurt boýunça 1.050.000 tonna pagta hasylyny ýygnamak göz öňünde tutulýar. Daşowluň kärenneçileri bu ýyl 230.000 tonna pagta ýygmak bilen borçlandyryldy. Vilayatda howa şertleri sebäpli ekşi 28-nji martda, Ahal Maru we Lewap vilayatlaryna 23-nji martda girişilipdi. Döwlet medeniýeti ýurtda ýüzlerçe pagta ýygyjy kombaynlaryň satyn alynanlygyny habar berýär. Pagtany el bilen ýygýan kärenneçiler ussatlar diýip olaryň bitirýän işini öndürüjülükli zähmet häsiýetlendirýär. Halkara hukuk toporlary bolsa Türkmenistanyň büdjet işgärleriniň ýokardan görkezme bilen mecburi zähmete çekilýänligini ýyldan ýyla jemgyýetçiligi aýan edip gelýär. Synçylaryň aýtmagyna görä Sowet döwründe Gyzyl kerweni adlandyrylan pagta kerwenlerini indi Türkmen häkimetleri kerweniň öňündäki renki çalyşyp medeniýetden ma'lum bolşuna görä ak kerweni adlandyrdylar. Birleşen Milletler Guramasynyň binýadynaky Iýmit we Owa hojalyk guramasynyň soňky hasabatyna görä Türkmenistan daşary ýurtlary pagta eksport etmekde dünýäde ilkinji 10-lyga girýär. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin taklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda ýaşy 70-den geçen we resmi düzgüne görä pensiýa pullaryny naq görnüşde almak hukugyna ýa bolan pensionerler sentýabrda öz pulunu alyp bilmediler diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy aýdýar. Onuň sözlerine görä ýaşy 70-den geçen pensionerler öz pullaryny almak boýunça düzgüniň ýene-de üýtgenligini şu aýyň başynda bilip galypdyr. Sentýabryň ilkinji günlerinde ýaşy 70-den geçen we odal pensiýasyny plastik kartyna geçirmän banklaryň kassalarynda almak hukugyna ýa bolan pensionerler öz hasaplaryna pulun geçmänligini we pensiýalaryny karty geçirmäge borçludygyny bilip galdylar. Bu geçiş wagt talap edýär şerip adamlar belli bir wagtlap gününi görmek üçin pulsuz galdylar diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Onuň sözlerine görä şikayet bilen häkimetlere ýüz tutýan pensionerlere täze düzgünüň girdilenligini dilden aýdýarlar. Hema ýazmaça resmi
inama görkezmeýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä häzirki wagtda pensiýalaryny plastik kartlaryna odal geçiren pensionerler hem pullaryny wagtynda almakda kynçylyk çekýärler. Pensiýalaryny plastik kartyna geçiren has ýaş pensionerleriň hem ençemeti sentýabr üçin pulunyň geçirilmänligi bilen yüz boldular. Olaryň sabiýasda hataba durmanlygyny aýdýarlar. Pensionerleriň her 3 aýdan bir gezek dokumentleri bilen sabiýasa baryp, özleriniň diridigini subut etmäge borçludygy barada düzgün bar eken, emma mundan köpler habarsyz diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçy saýtdy. Türkmenistanyň häkimetleri ýyladyň pensiýa töleglerini bank kartlaryna geçirmek prosesini şu ýylyň maý aýynda başlapdy. Şonda pensiýalaryny nakt görnüşde almak mümkinçiligi diňe ýaşy 70-den geçen raýatlara berilipdi. Galanlary öz pensiýalaryny plastik kart açyp, şonuň üstünden nakt bolmadyk görnüşde almaly edildi. 1-nji ýolda göje giren resmi düzgüne görä ýaşy 70-e ýetmedik raýatlaryň pensiýa tölegleri bank kartlaryna geçirildi. Munyň bilen bir wagtyň özünde de pensionerler sebäbi düşündirilmezden pensiýalaryň gijikdirilmegine duçar boldular. Türkmenistanda pensionerleriň döwlet tarapyndan berilýän pul almakda çekýän kynçylyklary döwlet edara kärhanalarynyň işgärleriniň aýlyklarynyň hem gijikdirilýän wagtyna gabat geldi. Munyň bilen bir wagtda garaşsyz synçylar Türkmenistanyň paýtagtynda soňky döwürde dilekçilik edýän adamlaryň köpelenligini, olaryň arasynda gartaşan adamlaryň köp gözi ilýänligini belleýärler. 7 ýaşyndaky çagalar pensionerler açlyk zerarly adamlaryň öýlerine aýlanyp, iýmit şol sanda kartoşka soğan soraýarlar diýip Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri awgust aýynda ýazdy. Aşgabatly Saman Murat Bogaýew dilekçilik edýän adamlaryň arasynda maýyplyk arabasyndaky mümkinçiligi çäkli adamlaryň ýaş yetkinji çağalaryň erkek adamlaryň bardygyny ýöne soňky döwürde gartaşan aýallaryň hem has köp gözi ilýänligini we olaryň gapylary kakyp öýlere aýlanýanlygyny belledi. Türkmenistanda bahtiýarlyk döwrüne glan eden ýurt ýolbaşçylary ýurtdaky sosial problemalary resmi taýdan boyun almaýarlar. Ýurdyň ýylaty bolsa azygyň gytçylygy we gymmatlamagy bilen ýüzbe bolýar. Döwlet dukanlarynyň öňünde çörek, un, şeker we paxta ýagyny satyn almak isleýänleriň nowatlary dowam edýär. Ýurtdaky agyr işsizligiň fonunda ýurdyň işlemäge ukyply ýylaty ýurdyň daşynda gazanç etmäge mezbur bolýar. Gaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sahra. Türkmenistanda 1-nji klasa başlajak çağalary ilat arasynda awraýly ýa-da gowy diýilip atlandyrylýan mekteplere okuwa salmak üçin enatalardan para almak tejribesi Daşow welaýatyna hem baryp ýetdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň Daşowdaky çeşmeleri habar berýärler. Geçen ýyllarda adamlar Aşgabatda we ýurdun käbir beýleki uly şäherlerinde enatalaryň öz çağalaryny ýöriteleşdirilen ýa-da awraýly hasaplanýan mekteplere salmak üçin para berýändigini eşitende geň görýärdiler. Indi paraxorlugyň barha çalmagy bilen bu dermansy dert, ýagny çağaň gowy diýilýän mekteplerde ýa-da muallimlerde okutmak Daşowda hem gelli diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran söhbetdeşimiz aýtdy. Bellep geçsek Türkmenistanda adatça awraýly ýa-da gowy diýilip atlandyrylýan mektepler olarda berilýän bilimiň hiliniň beýleki mekteplerinkinden ýokary diýilip hasaplanmagy bilen düşündirilýär. Şeýlede bu mekteplerde haýsy-da bolsa bir ugur şol sanda daşary ýurt dilleri boýunça çuňlaşdyrylan bilim berilýär. Şu ýylyň başynda Türkmenistanly çağalaryň müňleçesi ýurdun orta mektepleriniň bosogasyndan ilkinji gezek ätlep 1-nji klasa okuwa başladylar. Aýdylmagyna görä şonunň enatalaryň käbirleri çağalaryny gowy diýilýän mekteplere ýa-da muallimleriň klasyna ýerleşdirmäsi inanşanda ýüzlerçe manat möçöründe parany bermeliklerini bilip galýarlar. Edil şu ýyl 1-nji klasa başlajak çağany Daşowdyň 1-nji we 5-nji mekteplerine okuwa bermek üçin 500 manat bermeli. Enatalar şu parany bermese olar
mektebin iň goloýunda ýa-da gapdalyna ýaşaýan bolsa da olaryň çağasyny bu mektebe okuwa almaýarlar. Şeýle-de çağany gowy mugallymyň klasyna salmak üçin hem 50 manat bermeli diýip çeşmämiz belledi. Şeýle-de ol eli gysga maşgallaryň çağalaryny tejribesiz, gurply maşgallaryň çağalaryny tejribeli mugallymyň klasyna geçirmek bilen halkyň arasynda bölünşüň göze iýlendigini we bu tejribe welaýatyň käbir etrap mekteplerinde hem seýrek ýagdaýda duş gelse bolýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Bu ýagdaýlary görüp ulalýan çağalardan geljekde näme garaşmaly? Häzir puluň bolsa ýaşa, bolmasa öläý diýen döwür boldy. İşsiz maşgallaryň çağalary kimsinýärler diýip daşowdaky çeşmämiz sözüni jemledi. Azatlyk radiosu ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar dogrusunda Daşow welaýatynyň bilim bölümi 1-nji we 5-nji mektepleri bilen habarlaşanda bu barada kommentari almak häzirlikçe başartmady. Türkmenistanda enatalaryň öz çağalaryny awraýly hasaplanýan ýa-da ýürüteleşdirilen mekteplere okuwa salmak üçin para bermeli bolýandygy barada Azatlyk radiosu mundan ozal hem habar beripdi. Aşgabatda bu paranyň möçberiniň 500-den 2000 Amerikan dollaryna çenli baryp ýetýändigine enatalaryň we muallimlaryň ençemesi gurrun beripdi. Bellep geçsek 31-nji awgustda geçirilen hökümet maslahatynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow wezipe borçlaryny talabalaýyk berjay etmän, täze okuw ýylyna taýýarlyk görmekde ýol beren kemçilikler üçin diýip vice-premier Agamuradowa berkäýinç we bilim ministri Geldiniýazowa duýduruş eglan etdi. Bilime gözegçilik edýän iň ýokary ýolbaşçylaryň anyk nähili kemçiliklere ýol berendigi we olary nädip düzeltmeligi anyklaşdyrylmasa da olara berilen käýinç we duýduruş Azatlyk radiosunda mekteplerde okuw kitaplarynyň ýetmezçiligi, Daşowda okuwa başlajak çağalaryň saglyk kepilnamasy we Lewawyň käbir mekteplerinde täze okuw ýylyna görüljek taýýarlyklar üçin para talap edilýändigi barada berilen maglumatlaryň ýa-da gawat geldi. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda düýün 5-nji sentýarda çağalaryň arasynda geçirilýän aýdym saz bäsleşiginiň jemleri jemlenip, ýeňijilere bayraklar, gymmat bahaly sowgatlar gowşuruldy. Çağalaryň ýerine ýetiren aýdymlaryna esasan olaryň bagtly çağaly we bedew wady bilen öňe barýanlygy aýdylýan ýurdy Türkmenistan wasp edildi. Ma'lum bolşýar Türkmenistanyň garaşsyzlygyň başga ýyllaryndan bäri Türkmenistanyň prezidentiniň 6 nasır bäsleşigi diýen at bilen her ýyl bäsleşik eglan edilýär. Bu bäsleşik 3 bölege bölünýär we onuň birinjisi ýanglandy ýarym diýilip atlandyrylýar. Onu kämillik ýaşyna ýetenler, uly ýaşly aýdymçylar, tansçylar çykyş edýärler. Bäsleşigiň ikinji bölegi garaşsyzlygyň merjen däneleri diýilip atlandyrylýar we onu ortasy 1-nji 6-njy klas aralygyndaky mektep okuwçylar çykyş edýärler. Döwlet ýetkiliginde türkmen medeniýeti bu bäsleşikleri çeper dörediligi üçin döredilýän ajaýyp mümkinçilik hökmüne häsiýetlendirýär. Emma yerli synçylaryň käbiri bu çäret çeper dörediligi jylawlamak, ony dolanyrjy partiýanyň syýasy maksatlaryna gulluk etdirmek synanyşy hökmüne heredýär. Bellemeli yer şeýle dörejilik bäsleşikler dünýäniň köp ýurtlaryna geçirilýär. Emma Türkmenistanly synçylaryň köpüsi dünýäniň beýleki ýurtlaryna geçirilýän bäsleşikler bilen Türkmenistanda geçirilýän bäsleşikleriň arasynda uly tapawdyň bardygyny aýdýarlar. Aşgabatly ýaz Amanmurat Bugaýewiň pikirine görä beýleki ýurtlarda geçirilýän bäsleşikler ýygyderli we köplenç çağalaryň dekinleriniň açylmagyny, olaryň hasy höwetlendirilmegine itergi berýär. Ýöne bu Türkmenistanyň beýle däl. Böyle bizde olin her näse kynanyrjam bolsa, zehiniň açylmagyna dälle, zehiniň bir galypy gaplanmagyna tarap edmädilýär. Bulan hemmesi çağa zehiniň öňüne basylan böwet bolup, ähli çağanyň mümkinçilikleri bir galypy bolýany. Bu pikiri Azatlyk bilen anonim şertde gurulaşan beýlek synçylar hem tasdikleýär. Çağalaryň edýän çykyşlaryndan diňe bir zady. Olaryň ählisiniň häzirki ýöredilýän döwlet syýasatynyň gollawçysyny görse bolýar. Ýogsa olaryň içinde öz aýdýan sözleriniň hakyky manysyny düşünüp bilmejek ýaşdaky çağalar hem bar. Bu hem gülkünç hem gynançly diýip adynyň aýdylmalygyny soran 55 ýaşly ýerli synçy Azatlyk radiosyna aýtdy. Bu pikiri Amanmurat Bugaýew hem golýapýar.
Şeýle dol çağalaryň şol ýat tutturulan syýasy deklarasiýalar esasyny eden çykyşlaryna hem adalatly baha berilmeýänligi, ýagny olaryň ýeňici diýilip eglan edilmegine sesiniň ýa-da aýdym aýdyşynyň kän bol rol oýnamaýanlygyny aýdýar. Munyň sebäbi ýazgynyň tasdiklamagyna görä bäsleşigi gurnoýjularyň her ýyly hökman suratda her vilayatdan bir we paýtagtdan bir jem 6 ýeňici saýlamaklary bilen bagly. Bu ýagdaý başga vilayatlardan sesi has gowy bolan, has gowy aýdym aýdan çağanyňda hakykatda saýlanyp duranlygyna garamazdan baýraksyz galmagyna sebäp bolýar. Çağalaryň arasynda geçirilýän aýdym saz bäsleşigini ýeňici bolanlara Türkmenistany önürlerini gaýdylýan notebooklar sowgat berilýär. Emma yerli molumlar bu notebookların hakyky notebook däldigini, elektron oýunjakdygyny we derrek sanyndan çykýanlygyny aýdýarlar. Hukuk goraýjylar türkmen häkimetlerini çağalar syýasy çärelere çekmekde. Olar öz syýasy maksatlary we bähwitler üçin bir kanun ulanmakda tankyd edýärler. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri barada arazlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Britaniýanyň howpsuzlyk ministri Skripal'yň zäherlenmeginiň Putiniň jogapkärdigini aýdýar. Ozolky Rus içalysynyň we onuň gyzynyň mart aýyna Angliýada nerw agenti bilen zäherlenmeginden soňu bilen Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin jogapkärdir diýip Britaniýanyň howpsuzlyk ministri aýtdy. 6-njy sentýabrda eden çykyşyna Ben Wallace Putiniň GRU diýilip tanalýan Rus harby razvedkasyny dolandyrýanlygyny maliýeleşdirýänligini we onu urukturýanlygyny aýtdy. Britaniýa öňki içaly Sergey Skripal we onuň gyzy Yuliýa garşy mart aýyna Novichok adly nerw agentini ulanmakda Rus harby razvedkasyny aýplaýar. Olaryň ikisi de hüjümne aman galdy we olaryň häzirki wagtda saglygyny dikeldiýänligi habar berilýär. Wallace'dan hüjüme Putiniň jogapkärligi ýa-da däldigi soralaryny ol soňu bilen şol jogapkär, o Russiýa Federasiýasynyň prezidenti hemde şonuň hökümeti harby razvedkany dolandyrýar, maliýeleşdirýär we onu ugrukdurýar diýip BBC kanalyna gurrun berdi. Men kimdir biri döwletiň gödäwçiliginiň jenap Putin'e däldigini aýdyp biler diýip pikir edemok diýip Wallace aýtdy. Rus harby razvedkasy hem gurrunsyz başly baratly ýer däldir diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Zäherin galyndylarynyň üstünden bödürenden soň iýun aýyny Britan raýaty Down Struges ölüp onuň halaşýan ýigidi Charlie Rowley kesele ýolugupdy. Orsiýet zäher boýunça öz gatyşygyny ret edip özüniň derňi bilen bagly hyzmatdaşlygy isleg bildirýänligini aýtdy. 5-nji sentýabrda Britaniýa Aleksandr Petrov we Ruslan Boshirow diýilip anyklanan iki Rus raýatyna garşy gaýbany aýplama bildirdi. Ýöne olaryň atlarynyň dakma atlardygyny anylýar. Bu iki adamyň GRU'nyň agentlerdigini anylýar. Premier Minister Theresa May parlamentde eden çykyşyny hüjümüň Rus döwletiniň ýokary wezipeli adamlarynyň tawşyrygy bilen amala aşyrylandygyny aýtdy. Ol bu hüjümüň Rus döwleti bilen bagly meselelere gatnaşygy bolup başga ýerlerde ýaşaýan adamlara sapak bermegi maksat edinenligini aýtdy. Wallace BBC kanalyna beren gurrungyny Britaniýanyň Orsiýetiň ziýanly işlerini hukuk we mümkinçilikleriň çägine bar bolan ähli gurallary ulanmak arkaly ýa-da serpikdirmäge niýetlidigini aýtdy. Birleşen Karollyk 6-njy sentýabrda günahir Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşine öz tapan netijeleri boýunça maglumat berer. Gaderli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk Radiosynyň tolkunlarynda galyň.